Gijaňyz rahat bolsun, hormatly watandaşlar. Men ýene efire çykmaly boldum. Häzir Gazakstanda bolup geçýän wakalar boýunça sizinle gürleşip bolýan. Ine Gazakstanda döwürdüne 4-nji ýanwarda protest başlady. Şo ýerde żyjny gazyny bakatyny galdyrdylar. Bir näçe gün mundan ozal adamlar galyp başlady Gazakstanyň. Öňüm galýadylar aktivistler. Ýöne inni halkam galyp başlady. Şo ýerde ýanky hükümet şol galyan vilayetleriň gadynyň bakatyny peterilip, beýlik vilayetleriň gadynyň bakatyny galdyrdy. Ýanky bakalar deňizjek bolup. Bul bolsa näýäradalyk ýanky döwletde halkyň içinde we halk galyp başlady. Men size bir näçe videolar görkezýän. Seyredin. Şu videolary başar bilen kommentariýa edeýin. Yine şu ýerde bolýan protest yürüyüşlükte Gazakstan'ın hükümeti köyde rezil oklarına atölyelerinin yürütülmeye yönelik şöyle karşılık gösteriyor. Bunu Gazakistan halkı iki yalnız zilliğinin tanımayan halk bu olsun Gazakistan çıkıp başladı. Indiki video seyredelim şu ýerde. Yine de halkın yürüyüşü şu bu Almatı, Atıraw, Aktaw, Astana, ulu şäherlerde geçýär. Gazakstanyň hükümeti bizim Astanada bir topal şäherlerinde. Yine indiki video seyredelim. Yine şu ýerde ünsürseniz yine polislaryň maşinlaryny polisler koyup maşinlaryny ýakyp başladı. Olur ýanky halka bir kanun ýagdaýda hereket et başladı. Ine halk onu jogabyny berýär. Ine şu ýerde polis maşiny ýakdy adamlar. Ýa şu ýerde adamlar galanlar içinde bakırlayan adamlarım var. Şoň üçin men her wagt aýdýan parahat ýollanmaly. Biz bir kanunçylyga garşy bir kanunçylyk etmeliler. Ýöne egerde bize topulsalar biz şoň jogabyny bermeli. Legitim defans diýýärler. Ýanky egerde taňa bir bıçakly topulsa sen bıçak almana hakyň bar. Hökümetin hiç ýeri haky ýok atmana, urmana. Eger näýärde bolsa hökümet saklap seni ya izolatora gitmeli ya da saklap şöyle düşünşüp ýanky dagaşmaly. Ol urmak, öldürmek, atmak bu ýerler haky ýokdur hiç ýerde. Sebäbi bu halk parahat ýagdaýda galan halk. Ol konstitusiýaň esasında. Indiki video seyredelim. Ine görýäňizmi? Öňünde näçe sany ýa-ni şiit tallaklar. Arpyn erkekler durumdur bolmuş. Bolmasa şu halkın kırgızları öňe goýup bahman edip çıkmayan halk ýagalaklar. Şoň üçin türkmen halkam näçe müň orkak bolsa da hökman çykar. Onun üçin o ýanky gorkaklar, türkmenler beýle diýmeler. Her zadyň öz wagty bar. Ine 15-nji ýanwarda На БТР залез.
Gerekli vakalar kalkıyor, bu varlığı. Bunun valyadı, bu profesörü. Yine profesör bu 5 adam, 10 adam kuruyor. Yani bu 3 seferlerde bu yerine düşmez, yapılacak bir buluş. Bir aylık Sabır. Koydur. Yine Goriyan'ın hormatlı vatandaşlar. Berdi Muhammedov polislari, qo'shinlar qo'yacak böyle. Olar hiç hak kalkmıyor. Yine Nazarbayev neçe qo'shinlar, polislar qo'ydu bolin. Eğer halk kalacak olsa durup olmuyor. Halkın gücü bir moşlu, bir güçlü güç. Yöne o güç parahat olmalı. Parahat yolu düzecek ona. Yöne eğer de bize karşı yara ulantalar, onu şolun yarağını alıp, ona karşı ulanma hakkında var. Sedin Ukrayna'da ne bolly? Adamlar çıkıp, yani başta 30 adam çıktı şöyle. Öýlerine aytman, palat koyup oturdular. Ertesi yani 500 boldy. Bir gün 1500 boldy. Soňky 5000, 10 gitti. Soň Yakunukoviç Berdimuhamedov ýaly Putin'e jaňa spesnazı getirdi. Olar Ukrayna yani harwuglugyň spesnazynyň eşigini geyip halkyň öňüne durup atdylar. Ukrayna spesnazy atany şolar gelip provokasiýa edip atdylar. Ukrayna halky yani ýaşlyklaryň korobkalaryň yani tahtalaryny alyp gorunup şeýle şolara garşy gitdi-de olaryň yaralaryny aldy. Spesnaz gaçyp gitdi. Häzir şol öňe çykan spesnaz, Ukrayna spesnaz ortaýa gaçyp gitdi. Hiç wagt watanyna gelip bilmeýär. Gelse basylýarlar şunu. Ine Türkmen MHM spesnaz polislaryna da diýen, şuraya etseniz gaçyp gidersiňiz. Watana gelip bilmersiňiz ýöne biz sizi tapartyn ýerde bolsaňyz. Halk galanna, halk keypine galan o. Halk 30 ýyllap jebir çekip, kösünüp aýdýan zatlary edilmän, onun üstünden ýol boşdy, gülüp, diňe kanly bolan soň gaharyna turýar. Görýärmi? Halk keypine galan o, ýani ay maňa pul berýär, beýlik ber, eýlik ber diýip galan o. Halk öz ýagdaýynyň kynlygyny düşündirip 30 ýyldan bäri haklaryň ýokdugyny düşündirip, häzir iýmane çöreň ýokdugyny düşünip galýar. Mesele ýap galan o halk. 4 manat sorayan Balkanawatdaky sorajak adamlar keypini 4 manat soran o. Maşgalalaryny ekläp bilen o. Diňe Balkanawatda beýliki ýani vilayetler şeýle. Şoň üçin men size bir zat aýdaýyn. Wagty geldi Türkmenistan. Sebäbi Gazakystan orta adyda birinji ýerde bolýar. Demokratiýa ýolunda. Biz ikinji ýerde. Ine 15-nji ýyllarda bizem kalmaly. Indi boldy, biz gurrun etmeliler. Ol
kimgeler Türkmen halkı gorkok, ol boş gurunlar ayrım. Türkmen halkı beýle halklar ýa. Gorkok ýeri ýok. 2,5 ýyl mundan ozal men ýadymda galaklar protesta çağrılarına adam bermokdy, bir 5 adam 10 adam. 20 milyon halktan 5-10 adam hiç de. Onu da akdiýerler şunu. 1500 adam häzir Gazakstanyna polis zakljuçyonlary ýatyr. Bir yer çıkıp garantiya soradı mı? Yok. Derrew ýa aktivistler kömek edip şotlaryny goýup enatalarynyň, dogonlarynyň, aýallarynyň derrew puldyňyşyp halk kömek edýär. Derrew çykarýar. Çıkarmada türmede oturanlar şoň maşgalaryna kömek edýär. Ine şunu aglyň. Sebäp bu halk töwüşi. Bu DWT-niň, Murat Gurbanyň, Timur Serkerden, Farhat Durdiýewiň ýa Nuri Muhammed Anaýewiň söwüşde. Bu halkyň söwüşi. Biz söwüşiň öňünde dur. Şonuň üçin ýerden gitmem. Bizim bile gidin. Bizim bile gidin de ýeňişi adam. Öz haklaryny adam. O ýeňişem sizinki, bizimki däl. Hemmeninki. Şoňa biz işte şahyr. 15 ýanwarda ýadyňyzdan çykarmak. Ýene bir ýatdy. Daşowuz velayeti, ruhu bilentlik we maliýa postlara barıp şöyle postlar açmaly. Näme aýtmalygyny ertir videolarda görürsiňiz. Ýürüýte Daşow velayeti boýunça. Mar velayeti, onun postuny aýdar biz aýratyn aýdar. Mar velayeti boýunça. Lewap velayeti. Täze dünýä baglarynyň ýanyna baryp ona ýygnanyp, şo ýerden ýürüýüş etmeli post atarıp, ýakynlak post atarıp. Dünýä baglaryndan görünýär şu post. Balkan şäher hekiminiň öňüne çykyp, hekim çağırıp, velayet hekim çağırıp talap edin. Maşgala başı 4000 manatdan tölesin. Özem gitmem şoýdan tölünçä. 24 saat garaşyň şo gelmese, tölemese, onu biz size aýdap näme etmeli. Şo ýerde onu skvajnalar, zavod, fabrika beklep başlamaly. Tölesin. Näçe 33 milyon her gijede gazanýar. Serdar Berdimuhammedow öz mahinasiýasyny edip, näçe bizim halkymyz aç bolan wagty sosial maddi kömek edilemok. Olar 24 saatda gazanýar. Merkez wagtdan pul gün ogurlap emheme ullugy bilen. Emheme banditler bilen. Näçe halkymyz gerek galany, ýa sentral bankdan at bolmak üçin. Sizin gazaklar bir sekelje garyň bakal galyny üçin çykdylar. Halk bolup. Şoň üçin biz urulmam gördük, depilim gördük, basylmam gördük, öldürilmem gördük. Koronavirusdan ýöýte şertler dördüp öldürdüler bizi. Imsin motiv. Bolny. Bolny. Inni turmaly. Şoň üçin ahal velayeti, Daşowda tarap, bir tarapyna, Daşow tarap ruh veletlik postuna bar. Beýlik tarap, ýa Marat tarap diýer postuna bar. Balkana tarap geregi ýok, o ýerde ýollar açyk. Ine şunu ýaly, anyk yerler bar, halkymyz çykmaly. Aktivistler bar içinde çykar. Halk çykdy, öňüne çykyp aktivistler alyp giderler. Hormatly vatandaşlar, şu Gazakstanda bolup geçen wakalar näme görkezýär? Mysal bolup. Görýäňizmi? Gazaklaryň bizi ýaly protesta çykmayan halk. Gazaklarda granitsalar hem açyk. İnternet hem köp. Gazaklarda iş hem köp. Gazaklar mesreýe hem ýaşaýar. Şonda da haklarına çykdylar. Biz Gazaklary görä türmede oturýar, psihbanitsada oturýar. Indi bary ölýän bolsa çykary. Bolundy. Türkmeniň bir zady bar. Çydar stenka goýulanyna boly dakan sagada. Ine şo wagt geldi. Stenka goýdular. Berdimuhammedow Mar welaýatyna aýlanyp öz maşyny reklam edip ýör. Halkyň ýanyna barman gaç gidip. Lewa baryp, ol ýene çoban postanovkasyny edip, ýa halkyň ýanyna barman gaza ojak, ýanky gazyň öndürüşini görüp şöyle köpülüň gaýrat edin. Men ýene ogurlamaly, mundan beter, men wagtym azarly diýip bakgaýdy. Halk üçin baran o. O diňe öz problemini çözmäni bar ýa. Berdimuhammedow lawuşka düşdi häzir. Gowy düşürdik muny. Seýdim. Bir tarapdan Afgan problemasy, bir tarapdan öz oğlunyň problemasy, entek ýaş,
şunu koysam häzir ya elinden giderir vezifeni ya da men öldürür diýip ondan okýar. Üçüncü tarapdan halk kırıp barýar. İp bar ya halk. Hemme yerde adamlar bundan näerde? Hemme yerde içinde daşında. Dördüncü problemi. Oturun yerine köşkte Dvartsov переворот. Bunu basyp aljak bolýar. Onam bilýär o. Indi bular bassa, häzir şoň garnaşyna garar diýip, oğlum speechka ýaly halka ot diýip ondan okýar. Beşinci, başka bütün dünya döwletleri bunu gyzyp dur. OBS'ye hemmeti basyş edip dur. Hepsi de bir kere. Aydan o godatlar. Beş taraftan. Bu ya yüreğinden tutulurlar. Ya da kaç gider. Yöne bizim vaktimizi aldı. Biz bir daha da sebep bolup bunu ayırmalı. Özümüz sebep bolup ayırmalı. Şoň üçin men size 15 ýanwarda ýene olarak çağırýan mert bolun ýigitler. Wagty geldi. İksanyň porsi emhemeşden gorkup serdim. Warujonlar, atýarlar şonda da galaklar gidýär. Bizim şoň barmaly. Biz öz hakkımızı sögüşlerde almalı. Öz azatlığımızı sögüşlerde hiç kim azatlık padarka berýän adam yok. Tim böyle diktatörler hiç vakt vermiyor. Men sen misal getirýän köçüde bir günle seni 30 ýyl bäri ýa köçüden geçende banditler talapdy. Birden bir gün gelip ay bolýa indi rahat geçip bilersiň diýermi? Yok talapdy o ýene. Gaýtyp şoldan geçmeden öýüňe barp talar. Ine şol hatda bolýar Türkmenistanda. Türkmenistan prezidenti emheme terroristleri diňe şonu diýär. Polisiýanyň bir 40% şonu diýär. Ýerine goýmaly. Bir kançylyk edýänlerini düşündirmek şol. Eden okmy? Halk meni üýüşüp şonu düşündirmeli. O bir tane polisiýany näetdiler? Video düşürüp maskarasyny berdiler şolda. Näme gorkup güledi? Ine şol ýalatmeli. Halk bilen. Şoň üçin 15-nji ýanwarda ýaýradyň hem informasiýany ay bizim halk gorkuk turmaz zat şun diýende imoda da hatda paylaş oraya erkek bolsa. Oraya baha verip ekspert bolýan bolsa paylaş ol. Videolary, tekstleri hemme zat gider. Türkmenistan şu deşi bolsa hemme bilmer şonu. O galýam galmýar ol ikinji soru. Ol motivasiýa. Ýöne informasiýany ýaratmaly. Şunu men gepleşip oturýan. Gazakistan barada meni tek düşündürüldürüm. Men pikirimçe bular finala yetip başlady. Biz ýa başladyk. Biz öňe çykmaly. Biz Orta Aziýada iň güýçli, iň demokratik, iň daýy halk, iň bilimli halk, iň baý halk bolmaly. Hemme Orta Aziýanyň döwletleri bize görüp, ýa bizim watanymyzda Türkmenistany gowunup gelip şöyle ýaşajak bolmaly. Ine şu ýaly döwlet bolmaly. Onuň erti başlanyp, eýýän başlady. Oşun şunu bolmaly. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.